Assalamu alaykum doganlar, dostlar. Bugün çıkışım tekst görünüşünü okap aytmak isleyen biraz uzunrak, biraz içinden aklıma yadıma girmejek sözler var. Şoň üçin tekst görünüşünü okap geçecek bolýan. Öz içinde gereňiz alan gerek. Belki durmuşda öňünden gerek bolup çykmagy mümkin. Meniň bolup geçip duran şu wagt günlerimden şu günkü hakykaty paýlaşmak isleyen. Ediz watandaşlar şu gün Türkmenistanyň konsulyny işgäri Aeroflot kompaniýanyň işgäriň üstü bilen maňa 2 paket iýmet ugratdy. Men ol iýmeti geçen paketin iýzine gaýtardym. Ýagny sebäbi men satyn alyp bilmediler. Men hiç wagt özüm satmaryn. Onsoň Türkmen konsul näme üçin 9-njy gün şeýle iýmet paketini berýär. 2 martda şu ýere gelemde onuň özüni ýeri dedi. Şondan şu gün neçeli näme pikir etdi? Türkmenistan konsulxanasy bular ýalak kömek edýän bolsa onu ilki bilen goý studentlere kömek bersinler. Meniň ýagdaýymda hasam meter erwet studentden ýagdaýlar erwetleri bar, şolara kömek etsinler. Sebäbi daşa ýurtdaky türkmen studentler hem yeter yetmez, iýmetsiz, jaýsyz kösenýärler. Sebäbi Berdimuhammedowyň diktator rejimi sebäpli studentler şu haly, şu ýagdaýda gezip ýörler. Kösenç görüp. Bu ýerde men transit ýolagçylary şeýle hakykatlary gurrun berýärem. Bärtäk adamlar şeýle hakykatlary gurrun berýär, motorunda özlep batýajyk bu. Awa. Azerbaýjany we olar düşünüp bilmän geň alýarlar. Näme üçin türkmen studentler hut maşgalasyndan kömek alyp bilenok. Ve şu rejim päsgelçik döredýär. Näme üçin diktator rejim päsgelçik döredýär? Näme üçin biz öz maşgalamyzda kömek alyp bilemiz? Biz Aşgabat hökümetinden pasowy, ýagny kömek pul soramyz. Biz diňe kanunlaryň ýerine ýetirilmegini talap edýäs. Kanun boýunça biziň öz howsarlarymyzyň kömegini almagyna hakymyz bar. Ene mamalarymyz zähmet çekýär, halal gazanç edýär, halal. Olar haram dagyň tokumy ýalak, haram dagyň özü ýalak, korrupsiýa däl biziň ene mamalarymyz, ata-babalarymyz. Anha feredin bermän bizi ondan mahrum edýärler. Türkmenistan elçixanasynyň işgäri öz watandaşlaryna howsar çykmagy geregini şunça ýyllap näme hakda pikir etdiň? Meniň Türkmenistanyň watandaşlarym daşary ýurtda 10 ýyldan beri kanuny ýagdaýda dokumentler bolmanyny üçin ejir çekýärler. Konsulxana näme edýär? Gaýtam olary ýygy giderler, basyş edýär. Yeni bir zat. Olar ýalak kömek edýän bolsa, onu Türkmenistanyň konsulxanasy näme üçin geçen ýyl meniň okuyan yerimden oku universitetime jaňatdyryp okuwdan kowdurdyňyz. Yalan töhmetler bilen, yalan sözleriniz bilen terrorist, wahhabist diýip kowdurdyňyz. Men diňe konstitusiýa boýunça özüme berilen haky talap etdim. Şol wagt meni çykgysy ýagdaýa düşürdiňiz we meniň maşgalamdan aýyrdyňyz. Ýaňa doglan bäbegimden aýyrdyňyz. Çagamy, maşgalamy kyn ýagdaýa goýdurdyňyz. Türkmenistan konsulynyň işgärleri jogap beriň. Olar ýalak akylly bolsa, kömek etjek bolsaňyz, meni okumy ýyzyna gaýtaryp beriň. Meniň şu güne çeli aýra geden maşgalamdan günüm gaýtaryp beriň. Olar ýalak kömek edip bilýän bolsaňyz. Türkmen studentler üçin problema döredýän diktator rejimine düşünür. Studentleriň ýagdaýyny. Ene hut şu sebäpden men Türkmenistan konsulxanasy iýeren iýmetlerini paketini ýyzyna gaýtardym. Bu rejimiň döredýän problemasyny çözenokby. Produkty ugradan meni produkt ýerim bilen bu rejim çözelenok. Ýaşlar studentler problema döredenok. Problemany diktator rejim döredýär. O biziň studentler problema döredenok. Ya biziň halkymyz, prostoy halkymyz problema döredenok. Problemany diktator rejim döredýär. Konsulyň işgärleri şunu bekdiňler, gowjy ünsüriň. Onsoň men adwokatym ýanyma gelip bilenok. Olar ýaly kömek edesiňiz gelýän bolsa, adwokatym ýanyma goýurar ýalydyň. Olar ýa kömek edesiňiz gelýän bolsa, sözüňiz geçýän bolsa, aeroportyň pograniç slujbalaryna. Men dosýalarym, deňdoşlarym ýanyma gelmek istedi. Geldiler, geçip bilmediler. Iýmetlerini getirdi, geçip bilmediler. Olar ýaly kömek edýän bolsaňyz, siz öz iýmetiňizi ugratýançaňyz, men dosýalarymyň güler ýüzüni görmek isleýän. Olaryň produktasyny almak isleýän. Olar bilen oturup gürleşmek isleýän.
Şu zatlar kömek edin. Olar gayratly bolsaňyz, olar dogumly bolsaňyz, olar rehimli bolsaňyz, olar siz adam bolsaňyz, şu zatlar kömek edin siz. Indi muny aýtmak bilen studentler, deň dostlar, dostlarlar, şuna düşmeňiň sebäbi birinji konsulun günäsi 99%. Sebäbi konsular hemme ýagdaýym bilen, hemme dokumentlerle birinji konsul ýüzden men aprelin 26 34 2020-nji ýyl konsul bilmeýärmi, bil goşuçysy ýyly. Şu sende kömek bolmansaň, universitetde kömek bolmansaň, şu ýagdaýy geldim men. Olam bar sizin günäňiz. Sizem çağa ekleýäňiz. Ýöne olar ýaly haram pullar bilen, haram iýmitler bilen beýdip eklemeýän o. Haram iýmitler diýen sebäbi halal pulu alsaň onu başga urun. Emma bir ýerden ogurlyk edip, bir ýerden işini bitirip, yalan sözler bilen alsaň ýetirsen onu başga urun. Konsul işgärler şu taýda ýene aýtjak zadym, meni sorap ýetemek gerek gel, maňa kömek etmek gerek gel, men sizin kömegiňizde mätäç däl. Şu kaçı kömek etmediňizmi, innem çykan ýeriňizde oturuň, halka ýüzüne sümgelýär. Bir de müň şükür, sizden sag bolun, tagyra gazaýdasym gelýär. Janyňyz sag bolsun, başyňa dik bolsun. Sag bolsun, kömek eden etmedik, hemmeňe sag bolsun aýdýan. Bir adjeny gowup sag bolsun aýdyp, bir betrek gowup sag bolsun aýdymak, hemmeňe de sag bolsun aýdýan. Kömek edýänlerim sag bolsun ýerli ýerden. Kimse marar taýdan, kimse akyl taýdan, kimse bilim taýdan, kimse edep terbiýet taýdan, kimse pul taýdan, kimse finans, hemme tarapdan kömek edip oturýarlar. Sag bolun minnetdar, ýeke goýmaýanyňyza, ýardym bolýanyňyza, ýet çykýanyňyza sag bolun minnetdar. Sizin halkyň kömegi bilen men konsulun işgärlerini mätäçlik çekemok, çekmernem, özümem satmarnem hiç wagt. Sag oturuň, sagaman gedin, ýene bir gezek halky gollayan, elmedama halk bilen bile bolarnym. Köp sag bolsun aýdýan, maşgalaňyzyň arasyna başyňa dik bolsun, janyňyz sag bolsun, elmedama güler ýüzüň salmasyn. Hoş sag bolun, saglykda görşeňiň, nesip bolsa inşallah ýurdumyzda dolanır, bir jemaat bolup, nesip bolsa bir gazany üýşüp naharýar, nesip bolsa çöle çykyp tankal çaý içer, nesip bolsa. İnşallah sag bolun, sagaman oturun.